Onam ýene bir sorag başlady, ol äsli gürrüňler barmandan öňçe. Onda siziň şu maksadyňyz näme diýýär-dä şu. Ol ahun jogap berýär, bul ahun jogap berýär, o jogap berýär, sen kep diýýäň. Maksat näme diýýär, bilýäňmi? Bir maksat öz alyp barýan ýolumyzyň haklygyny düşündirmeklik. Şo biz hanefi mezhep. Olaň-da eddasy bar hanefi mezhep. Şu ikisi hanefi mezhep bolsa oňuşmaly-da şular şeýle dälmi? Kep gürrüň bolmaly ýa ki arada. Belli bolýar şoň birden biri aldaýar. Belli bolýar şoň birden biri hata gitýär, ýalňyş barýar, batyryp barýar, bilip etýär ýa bilmän etýär. Onuň üçin biz çärämiz ýok, şu şu tebligatdan maksat näme? Öz alyp barýan ýolumyzyň haklygyny belli etmeklik we özümiziň hem şu haka tabylygymyzy belli etmeklik, başga bir maksat ýok ýani. Mejbur etýärler seni şeýtmeklige. Ine alekem ýaňy hamana şu şähri Faragyda. Bir taýyn bir onan kum boldy, bir jelese tutdular. Jergeranyň iňki ulakany, Ýomduň iňki ulakany, Gökleňde iňki ulakany diýen ýaly. Ulakan tagtyrlar da indi. Üç bolup şo tagt üýşüp, şahsy meň adymy tutup, agzyndan gelenini aýtdylar. Daeşi biz etdiler. Türkmen seran bilmeýän bar, Araga tebdil etjek bolýaňmy? Suriýa tebdil etjek bolýaňmy? Ýalançy biz etdiler. Başga näme diýdiler? Gaçyp giden biz etdiler. Ýene bir zat biz etdiler. Agzyndan gelen aýdyp durdy indi. Muňa diýen terror şahsyýet. Hop şada biz näme oturmanmaý hawa tagsyr da aýdypdyr da bir zady. Ýoga bizinde gowurýalymyz bar. Bizinde gürrüňi söýýänler bar, bizi ynam eden adamlar bar. Agzyndan gelen özleri aýtýanlar, onsoň sen şada mejbur bolýarsyň näme bolýarsyň? Sen özüne defa etme bolýarsyň da. Sen şol aýal aljak bolsaň, seni ýamanlaýanlar, sen özüňi päklemersiňmi? Sen istihdam boljak bolsaň, Seni ýamanlaýanlar, öz dogrulygyňy, lyýagatyň barlygyny sabyt etmersiňmi? Sen haýsy bir işiň başyna barjak bolsaň, gapdaldan päsgel bar. Şu päsgel bolup duran adamlaň seň gybalynda hetmin kepleme bolýaň, defaýa berme bolýaň, delil getirme bolýaň, şaýat getirme bolýaň, seni işe salmajak bolýarlar. Biz-de diýanat ýolumyzda, bu taýda dünýe mamlamyz ýok, ahyret mamlamyz bar. Biz-de şu alyp barýan ýolumyň haklygyny bilýäs, şuny öňe sürjek bolýas. Gapdaldan maňa kep gürrüň döretýärler, terror şahsyýet etýärler. Biz-de çärämiz tökende näme çykarsa, jogap berme bolýas diýýär.